Mara vilayatynyň 25-nji ýanwarda garga tyşykly ýagyş ýagdy. Howanyň birden sowamagy bilen Türkmen Gala etrabynyň Zähmet Taýhan birleşiginiň mekdeplerine sınıp otaglary oduny ýakyp ýylydylýar. Okuwçylar gyş eşiklerine sapaklara gatnaşýar. Ýagynlyk howa oba ýollaryny palçygy bulady. Bu aralykda Sewit merkeziniň arasaçylyk işleri güýçlendirilýär. Bular barada da Atyk radiosynyň habarçysy 26-njy ýanwarda Sewitden maglumat berdi. Howa maglumatlaryna görä Mara vilayatynyň 22-nji ýanwarda 17 gradus çenli maýlan howanyň temperaturasy 25-nji ýanwarda birden 1 gradus çenli pesa gaçdy. Sınıp otaglary sowuk bolan soň çağılar gys eşiklerinde tapaklara gatnaşdylar. Klaslar pislerde odun ýakyp ýylydylýar. Diýip bir oba ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Garga tyşykly ýagyşdan soňra obanyň asfaltlanmadyk ýollary palçygy bulandy. Asfalt ýollaryň gyralaryna hem ýan ýollar bolman soň mektebe gatnaýan okuwçylar palçygy bulaşmajak bolup asfalt ýollardan ýürýärler diýip bir oba ýaşaýjy saýdýar. Bu bolsa ýol hadisalaryna sebäp bolup bilýär. Diýip ýerli ýaşaýjy enatalary hüşgärlige çagyrýar. Hususan başlangyç mekdeplerdäki kiçi ýaşly mektep okuwçylary palçykly ýollarda üstüni kapalaýarlar. 25-nji ýanwarda gün öýüň kä ýagyş kä garga tyşykly ýagyş ýagdy. Türkmenistanyň döwlet telewizionyny 26-njy ýanwarda hem Mara vilayatyna garga tyşykly ýagyşyň ýagmagyny garaşlýanyny, ýollarda sürçek we ömüriň bolmagynyň mümkinligini habar berdi. Atyk radiosynyň habarçysy palçyk ýollarda mektebe gatnaýan çağılaryň ençemesine gyş köwüşleriniň ýokdugyny, olaryň henidem ýaz köwüşlerine mektebe gatnaýanlyklaryny habar berýär. Enatalarda täze köwüş almagy pul ýok diýip oba ýaşaýjylary gurrun berýärler. Bu aralykda Mara vilayatynyň Sewit merkezine ýene-de arasaçylyk we abadançylyk işleri güýçlenýär. Jemaat gullugynyň işgärleri ýagynlyk howada şäherde arasaçylyk işlerini dowam etdiler. Ýagynlyk howada köçeler ýubuldy. Munyň sebäbi ýakyn wagtda Berdimuhammedowylaryň biriniň Sewite sapar etmegine garaşylmagy bilen düşündirilýär. Diýip Atyk radiosynyň habarçysy jemaat gullugynyň işgärlerine salgılanýar. Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow 11-12-nji ýanwarda Mara vilayatyna sapar edip guruluşy dowam edýän. Aşgabat Türkmenabat ýokary tüýdükli awtomobil ýoluny işleriň barşy bilen tanışdy. Şerede bir çopun goşuny Gurbanly Hazmetçidine hem-de bir howa bazasyna baryp gördi. Vilayatda diňe etrap merkezleriniň we şäher ýerleriniň köçeleri awatlanýar. Diýip oba ýaşaýjylar Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Oba ýerlerine ýollar ünsden düşürilýär. Ýagynlyk howada köçeler palçygy bulaşýar. Bu bolsa gyş pastyny palçykly ýolda ýaz köwüşine mektebe gatnaýan kiçi ýaşly mektep okuwçylarynyň şertlerini kynlaşdyrýar. Türkmenistanda şäherleriň arasaçylyk we abadançylyk işleri jemaat gulluklary tarapyndan ýerine ýetirilýär. Ýöne döwlet başlyklarynyň hem-de ýokary wezipeli hökümet resmiýetleriniň Sewitleri amala aşyrýan saparlarynyň öňe sürýäsini şeýle çäreler hassa güýçlendirilýär. Köpçülikleýin ýoborlar geçirilip büdjet işgärler hem arasaçylyk işlerini çekilýär. Haýsy baş tutanyň geljegi belli däl, onuň kaçan geljegi hem aýdylmaýar. Ýöne her bir edara karhanadan 10-15 çemete adam ýowara uğradylýar. Olar ýollaryň gyralaryndaky otlary çapmaly, açylış dabaratyna taýýarlanylýan binalary arasalamaly. Diýip bir büdjet işgärä Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow geçen şenbe güni Arkadaş şäherine, ondan öňki şenbe güni Mara vilayatyna iş saparyny amala aşyrdy. Bu aralykda şu günler Türkmenistanyň Aşgabat Türkmenabat awtomobil ýolunyň Tejen Mara böleginiň açylmagyna garaşlýar. Türkmenistanda häkimetler ýylatdan av tüpüňlerini ýygnamagyny dowam etdirýärler. Ýurtda av awlamak kanun tarapyndan gadagan edilmeýär, emma käbir raýatlar üçin köp bolmadyk girdeji çeşmeleriniň biri bolan awçylyga soňky ýyllarda ýol berilmeýär. Türkmenistanyň günbatarynda Balkan vilayatynda polisiýanyň we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri yerli ýaşaýjylaryň arasynda av awlamak üçin ýaragy barlary ketgitlemek we yaraglaryny ellerinden almak üçin çäre geçirýärler. Şu hepde Gyzylarbadda av wagtynda birnäçe adam saklanypdyr. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä howa şertleri kanun goraýjy dararyň işgärleriniň peýdasyna bolupdyr. Düýni gar ýagyndan soň polisiýa we MHM işgärleri av wagtyny 15 töwregi yerli ýaşaýjyny sakladylar. Yaraglaryny ellerinden aldylar. Awçylar towşan awlamaga çykypdy. Diýip Azatlyň habarçysy 25-nji ýanwarda gurrun berdi. Ol saklanan awçylaryň arasynda Zaw Garatenger we ýaşly gowalarynyň ýaşaýjylarynyň bolandygyny aýtdy. Polisiýa işgärleriniň we yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä awçylardan 12, 16 we 20 kalibrli av tüpüňleri alınıpdyr. Türkmenistanda av awlamak kanun tarapyndan gadagan edilmeýär. Awçylara av tüpüňlerini edinmäge we bellige goýmaga ruhsat kanunda göz öňünde tutulýar. Öňki ýyllarda häkimetler av awlamaga ruhsat berilen mövsümler barada ilata resmi taýdan habar berýärdiler. Emma 2020-nji ýylda adatça güzde başlanan av mövsümi resmi taýdan 2021
2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna geçirilipdi. Şondan beri häkimetler av awlamaga ruhsat bermediler we dilden edilen bu gadagançylygy bozanlary iýdarlap başladylar. Awçylardan resmi taýdan hasaba alynan ýaraglar konfiskasiýa edilip, häkimetler raýatlaryň elinde hasaba goýulmadan galýan av tüpöňlerini tapmagy we ellerinden almaga synaşdylar. 4 ýyl bäri aw etmek gadagan edilýär. Polisiýa köp wagtdan bäri adamlardan resmi hasapdaky yaraglary ýygnady. Ýöne henidem yaragy bar we awyny dowam etdirýän awçylaryň köpdügi belli boldy. Dip gazalar watly ýaşaýjylar. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä polisiýa işgärleri aw bilen gyzyklanýan raýatlary ýygyderli gözleýärler, olary çagyryp soraga çekýärler. Olarda yaraglaryň bardygyny anyklamaga synanýarlar. Azatlyk bilen gürleşen awçynyň sözlerine görä häkimetler birnäçe ýyl bäri aw awlamagy gadagan edýän hem bolsalar, bahasy 1900 manada barabar mövsümleýin aw ygtyýarnamasy üçin ýygyderli tölek talap etmegini dowam etdirýärler. Pul alýarlar, ýöne awlamagy ruhsat etmeýärler, yaraglarymyzy gaýtaryp bermeýärler. Bizde hatda ok däri-de ýok. El ýüzünde bar bolan turistlerden garyndy edip elde ýasamaly bolýar. Emma awçylygy zerurlyk bar. Tilkiler, sagallar köpülüp, tovuklary, gudurlary topulýar. Häkimetler ýyrtyjylary garşy hiç hili çäre görmeýär. Dip adynyň agdalmadylygyny sorap gürleşen yerli awçy gurrun berdi. Türkmenistanda ýylatdan av tüpöňleriniň köpçülikliğini ýygnalmagy 2021-nji ýylyň tomsunda başlandy. Azatlyk bilen anonim gürleşen awçylaryň sözlerine görä şonda polisiýa awçylar jemgyýetiniň tas ähli agzatyndan yaraglary alypdyr. Şeýle hem belli alynan we hasaba alınmadyk yaraglar yerli awçylaryň ellerinden köpçülikliğini ýygnalypdyr. Türkmenistanda av tüpöňlerini saklamak we ulanmak gadagançylygy resmi taýdan yglan edilmendi. Häkimetler ýöredilýän gadagançylygyň sebäbini hem düşündirmediler. Ukraina we Russiýa Moskwanyň 65 Ukrainaly uruş ýetirini alyp barýanyny aýdýan harby transport uçurunyň ýykylan ýerine howa giňişliginiň howpsuzlandyrylmagy boýunça öňünden dürüst duýduruşyň berilip berilmänligi barasyna gapma garşy beýanat berýärler. Rus kanun çıkarcısı Andrey Kartapolov ýyl 76 harby transport uçurunyň Russiýanyň Ukraina bilen serhetleşýän Belgrad sewtine girmedinden 15 minut odaly Ukrainanyň harby aňtow gullugyny bu barada degişli duýduruşyň berilendigini hem de şonu Russiýanyň bu habaryň kabul edilip alnanyny barada tasdiklamany kabul edenligini deputatlar aýtdy. Kartapolov bu öňe güwe geçip biljek subutnama hödürlemedi. Ukrainanyň harby aňtow gullugynyň metbugy sekretary Andrey Yusuf Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Ukraina gullugyna beren kommentariýasyna ýene bir gedek özleriniň uçurun gaçan ýeriniň howa giňişliginiň howpsuzlandyrylmagy boýunça ne ýazmaça ne de dilden haýyş kabul edenliklerini aýtdy. Yusuf Ukrainanyň bu sebäpde aňtow dronlarynyň peýdalanýanyny we Russiýanyň hüjüm dronlaryny uçuranyny aýtdy. Ukrainanyň haýsydyr bir nişana zarby uranlygy barada tasdiklanan maglumat ýok diýip ol aýtdy. Gynansak bir provokasiýa, şeýle-de S-300 ulgamlaryny okdary we ýarag daşamak üçin Ukraina tutsaglarynyň adam galkany hökmüne peýdalanylmagy ýaly dürli senariýalary boýunça çaklama ýöredip biler diýip ol Azatlyk radiosyna aýtdy. Kiýew Russiýanyň uçurda Ukraina uruş ýetirleriniň bolonlygy barada ýa-da howa gemisiniň Ukrainanyň uçura garşy raketa bilen urulyp ýykylanlygy barada aýdýanlaryny göni tasdiklamaýar. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski bu hadisa boýunça halkara derňewine çagyrdy. Yusuf bu çagyrışy gaýtalap bu ýerde derňewleri we içkiýin gözlegleri talap edýän bir topar ýagdaý bar diýdi. RIA Novosti habar agentligi 25-nji ýanwarda Russiýanyň Ukraina bilen serhediniň goloýundaky Belgrad sewtine ýykylan uçuruň 2 gara gutusynyň hem taplandygyny habar berdi. Derňew komiteti özüniň terror hüjümi atlandyran hadisesi boýunça jinaýat işiniň açylandygyny aýtdy. Derňew komitetiniň metbuat gullugy öz maglumatyny wakanyň bolan ýerine geçirilen deslapky barlyklar howa gemisiniň Ukrainanyň çäginden atylan uçura garşy raketa bilen urulanlygy dogrusundan netije gelmäge ruhsat berýär diýdi. Derňew komiteti uçuruň ýykylan ýerine ceset bölekleriniň taplandygyny aýdyp uçuruň bortuny 6 ekipaj agzasynyň harby polisiýa ofisierleriniň hem de Ukraina uruş ýetirleriniň bolanlygyny gaýtalady. Kremlin metbugy sekretary 25-nji ýanwarda Ilyushin 76 harby transport uçurunyň urulyp ýykylmagyny aýylgan şereket atlandyrdy. Ýöne Moskwa henüz uçuruň Ukraina raketasy bilen urulyp ýykylanyny ýa-da onuň bortuny Ukraina tutsaglarynyň bolanlygyna güwe geçýän hiç bir subutnama hödürlemedi. Zelenski uçuru kimin urup ýykanlygyny aýtmazdan
ähli anyk faktlar kesgitlenmeli, biziň döwletimiz halkara deriňegini talap eder diýdi. Ukraina resmileri 24-nji ýanwarda tutsuk alışmasynyň meýilleşdirilendigini, ýöne Russiýanyň Ukraina uruş ýetirlerini kargo uçuruna getirmek barada Ukraina habar bermändigini aýtdylar. Ukrainanyň harby aňtowgullugy uçuryň bortuna kimleriň bolonlygy barada özüne ötwarly we giňişleýin maglumatlaryň ýokdugyny aýtdy. Ýöne özleriniň garamagynaky Rus uruş ýetirleriniň şertde alış-çalış nokodyna öz wagtyna eltilendigini aýtdy. Ukrainanyň adam hukuklary boýunça komissary Dmitro Lubinets X ulugymyna paýlaşan postuna häzirki wagtda Il-76 uçurynyň bortuna isle Ukrainanyň raýatlary bolsun ýa-da bolmasyn onça adamyň bolonlygyny görkezýän hiç ile alamat ýok diýdi. Aviasiýa ekspertleri uçuryň Ukrainanyň uçury garşy raketasy bilen urulyp ýykylan bolmagynyň mümkinligini, ýöne Rus uçury garşysynyň hem sebäp bolan bolmagynyň mümkinligini aýdýarlar. Deňewleriň dowamyna raketalaryň ziýan ýetirji elementleriniň esasyny uçury haýsy ulgamyň urup ýykanlygyny aňsatlyk bilen kesgitläp bolýar diýip Ukrainaly ätiýaşdaky polkovnik aviasiýa tälimçi uçurmany Roman Svitan aýtdy. Svitan şu wagtda çene çap edilen videolarda Russiýanyň uçuryň bortuna onlarça Ukraina uruş ýetiriniň bolonlygy baradaky öňe sürmelerini goldap biljek hiç ýyly subutnamanyň ýokdugyny aýtdy. Bar bolan videolarda men olaryň ähresini gözden geçirdim. Ol ýerde onlarça jesediň bolonlygy aýdyň näl. Ol ýerde göze görnýän ýekejede jeset ýok. Men bir döwür harby deriňewçi bolupdym. Şol sany helakçylykları hem deriňäpdim. Maňa ynanyň ol ýerde 70-80 adam bolany meýdançada jeset we jeset bölekleri çalam çaş bolup ýatyrdy diýip Svitan sözüniň üstüne ýetirdi. Rus resmileri uçurda 65 Ukraina tutsawynyň 6 ekipaj agzasynyň hem de 3 eskortyň bolanyny aýtdy. Uçurda bolmaly 6 ekipaj agzasynyň sanawy Azat Ýewropa Azatlyk radiosu tarapyndan alındy. 3 ekipaj agzasynyň ölümi olaryň dogun garyndaşlar tarapyndan Azat Ýewropa Azatlyk radiosuna tasdiklanyldy. Sosial mediada paylaşılan videoda bir uçur tuğlanıp ýere gaçýar. Ideýany gümürdülip partlama sesi eşidilip tüssü ýumagy asmana göterilýär.